Türkmenistanda raýatlary goşuna almak we gulluk möhletini tamamlayan esgerleri öýlerine uğratmak işi dowam edýärkä, enatalar harwy gullukda para mögsüminiň möwjeýändigini aýdýarlar. Olar çağırş boýunça harwy gullugy geçen ogullaryny gulluk möhletiniň tamamlanan wagtynda öýlerine getirmek üçin para bermeli bolýandyklaryny habar berýärler. Bu barada enatalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ahal vilayatynyň Tejen şäherinde gulluk edýän oglum Suway harby gullukdan bosap öýe gelmelidi. Ýöne dün oglum jaň edip, men çilim çekip durkam ofitserime tutulandygym sebäpli ol meni giç dekabryň ahyrynda ýa-da ýanwaryň başynda gullukdan bosatjakdygyny aýdýar. Ol öz wagtynda gullukdan bosamak üçin 1000 manat para soraýar. Qaky gullukdan wagtynda bosamak üçin maňa ýene sizin kömegiňiz gerek diýdi. Dip efirde adynyň Merdan ağa diýilip tutulmagyny soran marly bir kaka aýtdy. Bellese häzirki wagtda Türkmenistanda çağırş boýunça harwy gullugy geçýän gullukçylary harwy gullukdan boşatmak mögsümi we Türkmenistanyň raýatlarynyň harwy gullugy nowatdaky çağırylşy dowam edýär. Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu baradaky permana 17 sentýabrda gol goýdy. Çağırş boýunça harwy gullugy geçýän harwy borçluluk we harwy gulluk hakynda Türkmenistanyň kanununda belirlenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary 2022-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda ýurdun ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmaly diýip permanda aýdylýar. Habarçymyz şu günler etger ogullarynyň harby gullukdan boşap gelmegine taýýarlyk görýän enatalaryň ençemesine Merdan Ağanka meňdeş telefon jaňlarynyň gelip gowşandygyny belleýär. Onuň maglumatlaryna görä enatalary etger ogullarynyň käbiri harwy gullugynyň möhleti gutoran wagtynda öýlerine dolanmak üçin özlerinden para soralýandygyny, käbiri bolsa guruluşyk işlerini ýerine ýetirmäge borçly edilýändigini aýdýarlar. Qaky wagtynda öýe barmak üçin ýa para bermeli ýa-da 7 etger bolup ofitserimiziň öýüni remont edip bermeli. Şonu etsek wagtynda öýe goýberjekdigini aýdýar. Ýöne beýlik etgerleriň içinde eýýäm öýlerini jaň edip pul okladanlar bar. Dip marly kaka oğlunun sözlerini titirledi. Ol harby bölüm terkerdelerinin özlerini harby gullukçylary grewne alan ýaly alyp barýandyklaryny aýdyp, 1000 manadyň ykdysady kynçylyklar we işsizlik sebäpli grupdan düşen köp hojalyk üçin ummasyz puldygyny hem belleýär. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Goranmak ministrligi we ýaragly güýçler bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Harby gulluk geçen etgerleriň gulluk möhletiniň tamamlanan wagtynda öýlerine dolanmak üçin para bermäge mejbur edilýändikleri barada Azatlyk mundan ozal hem ençeme gezek habar beripdi. 2020-nji ýylyň güýzünde Azatlygyň habarçylary goşun gullugyny gutorup gelen bir näçe esgere salgylanyp, harby bölümlerdäki komandirleriň esgerleri wagtynda öýlerine goýbermek üçin para alandyklaryny habar berdiler. Habarçylar şonda Ahal welaýatynyň Göktepe şäheriniň we Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň harby bölümlerinde gulluk eden bir näçe ýigit bilen söhbetdeş olup, soralyan paranyň mukdarynyň 1000-den 3000 manada çenlik etýändigini aýdypdylar. Mundan başga da habarçylarymyz Türkmenistanyň harby bölümlerinde gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň pesdigini, henüz hem dowam edýän didawşynanyň esger durmuşyna yaramaz täsir edýändigini hem ýygyderli habar berýärler. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlislerinde ýurdun ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokurdy tekrarlanyp, ýokurdaky ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmaýar.